Gıdıl kitaba geriyen Äpet uly Bürgüt Aşgabatyň merkezi etrapçylarynyň birinde metken tutdy. Uly ýyrtyjy guş parahat 7-2 etrapçysyndaky köp gatly ýaşaýyş çaýyň girilgetiniň öňündäki bagda ýaşaýar yerli ýaşaýjylar adaty bolmadyk bu goňşulykdan howatyr bolýarlar. Ikinji jaýyň we golaydaky jaýlaryň ýaşaýjylary bu adaty bolmadyk jandaryň öz ýanlarynda ornaşanlygyny ýakynda bilip galdylar. Bürgüdiň barlygy hususan da kiçi öý haýwanlarynyň gitmegi bilen baglanşykly ýakymsaz ýagdaýlar ýüze çykandan soň äşkär bolupdyr. Bürgüt ýaşaýjylaryň ümitlendirýän pişiklerini ýydy. Guş daşky gurşawy we çağılary açaçan howp talýar. Dip yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bu ýyrtyjy guşyň ýerleşýän ýerine baryp gördi we yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş boldy. Ululugy 1 metrlik bürgüt birinji gatdaky kwartiralaryň birine degişli jaýyň öňündäki bakçada ýaşaýar. Ullakan guş kiçijek diýwar bilen gurşalan gyrymsa gaşly howluda oturýar. Onuň için kapasa göz öňünde tutulmandyr. Bürgüdiň bu howluda haçan peýda bolanlygy belli däl. Käbir ýaşaýjylar onuň bardygyny 2 hepde golay wagt mundan ozal bilip galypdyr. Yerli ýaşaýjylar ýyrtyjynyň ganhorlugyndan nägile bolýarka, olaryň sözlerine görä guşyň eýeti onuň asla howply däldigini aýdypdyr. Guşyň eýeti onuň ady Sapar Kämahyl, onu serhetçilere meňdeş eşikde görýärler. Öz guşynyň towukdan hem howply däldigini aýdýar. Dip adatlyň habarçysy ýaşaýjylaryň sözlerine salgylanýar. Habarçymyz bürgüdiň eýeti bilen duşup bilmedi. Bu aralykda bu ýyrtyjy jandar köp adamly ýerde ýaşaýar. Adatlyga gowşan suratlardan görnüşýär, onuň oturan ýeriniň gapdalyndan piýadalar üçin ýoda we awtolaw üçin ýol geçer. Bakçanyň daşyndaky diýwaryň daş tarapyndan tölek terminaly we ýaşaýjylaryň diň jalmagy üçin gödöňünde tutulan oturguşlar bar. Guşyň bagy terminalyň arka tarapynda ýerleşýän daşa daňlan. Ýaşaýjylar tölek terminalynyň ýakynlygynyň we bürgüdiň daňlan ýüp bagynyň uzynlygynyň pul geçirmek üçin gelenlere de ziyan ýetirmäge mümkinçilik berýänligine öňsi çekerler. Golayda mydama çağalar gedelençe därler ýaşaýjylar üçin oturguşlar hem şu ýerde dip habarçymyz belliýär. Ýaşaýjylar köp gatly ýaşaýyş çaýynda seýrek haýwanlaryň ýa-da guşlaryň saklanmagynyň adaty ýagdaý dälligini aýdarlar. Şeýle olar hatda köp gatly ýaşaýyş çaýyň öňünde howlynyň bolmagynyň hem indi seýrek duş gelýändigine öňsi çekerler. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýjylaryň jaýlarynyň öňündäki bakçalaryny gadagan edip, ähli ösümlikleri çapyp çykypdy. Paýtagtyň häkimetleri öý haýwanlaryny gödökçülük olaryň eýlerini bolsa dürli batyşlary edip gelýär. Şeýle ýagdaýda golaydaky jaýlaryň ýaşaýjylary jaý dolandyryş edaratyna şeýle hem polisiýa ýüz tutanlarynda häkimetler tarapyndan hiç hili reaksiýa bolmandygyny aýdyp, munyň özlerini gen galdyrandygyny gurrun berdiler. Jaý dolandyryş edarasynda hiç hili reaksiýa bildirmediler. Polisiýany kodundan hem ýüze vurdular. Polisiýa guşyň eýeti bilen gurlaşandan soň hiç zat edip bilmejekdigini aýtdy. Polisiýada çağaňy şol ýerde ýöremesin diýdiler. Polisiýanyň ýanyndaky raýat eşikli adam pişiklerden we pisjeklerden arasalar ýaly bürgüdi miriyedi birede getirmeliydi. Görnüşi ýaly öýsüz pişikleri iýmitlendirmek we çağalary haýwanlary rahimdar terbiýelemek düzgünlerini bolsa da howply ýyrtyjy gyzyl kitap goşuny kapasasy ýaşaýyş çaýynyň ýanyna saklamak adaty bir zat bolýar. Dip yerli ýaşaýjylaryň ýene biri gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň yerli polisiýa bölüminiň wekillerinden kommentariýa almak synançyklary şowsuz boldy. Bu aralykda öý haýwanlary we guşlar häkimetleriň ünsüni özüne çeker. Gödökçüliksiz galan öý haýwanlary köplenç ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde köçede tutulýar we gerekimsizlik bilen ýok edilýär. Geçmişte guşlar hem gadagan edilipdi. 2022-nji ýylyň Tomsunyň ahirinde Aşgabatyň hemme ýerinde kepterler gözlenipdi. Olaryň bar ýerlerinde reýet geçirilip, guşlar eýleriniň ellerinden alınıpdy, kapasalar ýok edilipdi. Şäher ýaşaýjylarynyň itleri we pişikleri öýlerinde saklamagy teýrekdäl. Käbirler guşlary şol sanda kepterleri hem iýmitlendirýärler. Bürgüt saklamak ýurty gadymy däp desur bolupdy. Geçmişte olary östürüp yetiştiripdirler we türgenleşdirip av üçin ulanypdyrlar. Ýöne olar ýabany şertlere ýakyn ýerlerde, owalarda we ýöriti bellenen ýerlerde saklanypdyr.